Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler, salam Galmurada, hoş geldiniz. Ve aleykümselam. Ol çağrına sağ olun çağıranız için. Kimiden uzaktan beri bile çıkış edenine iş gün hastaçılık, keselçilik Awa. ara düştü. Oğlum. Şunu yar geçtiği olsun. Hormatly yurttaşlar size de mağdesler ve aleyküm. Haydi verin ol çağrına. Hawa aysam Galmurada Türkmenistan'ın gelýän habarlar biri absurd bolsa beýleki onunum absurd. Durşuna bir näile diýip aýtjam bilemem. Bir pozitiv zat ýok da. Kelle sığmajak bir özleri bir oylap tapýan bir kanun mu ol, kanun näl mi ol, ya ol stolun üstünde yatan kağıda yazılan kanun mol belli del. Olon edýän işi ine bir kun men onun ýanky biziň güllogymyz öle gurlaşdyk. Şo barada gepleşik etdik. Onun aýdyp beren zady meni hayran galdyr. Nämemişini Türkmenistanyň watandaşlary daşarurda giden bolsa we pensiýa ýaşyna ýetip berkim artık çoğuluk köýjek, daşarurtlarda gezjek, ýaşajak, isleýän ýerimde ýaşajak men, dogry dämi? Men pensiýa çykdymmy, men hökümet men saklap, aýagymy duşap saklama hak ýok, dogry dämi? Men isleýän ýurduma gitjek, aktyklama ýaşaýanda şolon gitjek. O bir 3 ay olaktygymkyda boljak. Yine bir 3 ay beýle kagtygymkyda boljak. Isleýän ýurt, näme? Türkmen özüňiz bilýäňiz. Yurdu dünýäň her küncüne ýaýran. Ona menim isleýän ýerimde ýaşajak. Ýöne. Ine edilýän datlary berdim Galmurada. Şol daşarda giden pensionerlere pensiýa bermeliler. Ona ýürüti aýlanyp şo pagon göterýänler sabeslere neme o dom правлениялары aýlanyp diýe adamlaryň sanyny sanap hasap alyp ýörler diýe. Ine kim daşarda ýaşaýar? Haw pensioner bolsa sabesden soraýar. Şular ýaly spisek bar diýe. Şo spisekde de plansy doglan Russiýada ýaşaýar, ýa Türkiýede ýaşaýar, ýa Şweçede ýaşaýar. Ýaşaýan bolsa şolara bermek bolanok diýip diýe. Şolaň spisegi bar diýe. Men onu düşünmedim. Näme üçin? Halk azat del, näme üçin azat del? Men bir öz başdak bir lichnost, men bir individual bir adam men. Men şahsiýet men näme üçin? 30-40 ýyl bir ýurtda işläp pensiýa gazanan bolsam, şol gazanylan pensiýa ýanky meniň öz aýlygymdan her aýda geçip duran pul. Pensiýonly fond diýip bir zat bar, fond bar. Şoňa geçip durýar meniň aýlygymdan. Geçip durýar her aýda men garramdan soň pensiýa ýaşyma ýetemden soň men hiç kime mätäç bolmadym, ýaly şol pul maňa ýygyna gaýtarylyp berilýär her aýda. Ýöne Türkmenistanyň hökümeti şol pula el goýýar. Galmurada şol pula da el goýýar. Şeýle absurd bir nemeleri oýlap tapýarlar da. Onam näile diýerler? Pagon göterýänden elleri bile diýerler. Öýme ýanky spisekde seredip öýme neme jaň edýärmişler. O jaň edilýän telefon nomeram oturan idaratynyň oturan kabinetindäki telefondan näle öz lişni öz telefonlarynyň nomerlaryny ýapyp ýanky zakryty görnüşde näme diýilýär, blokirany görnüşde jaň edýärmişler. Haýsy nomerda jaň edenini bilinmedi ýaly. O sen öz telefonuň gizleýän bolsaň, adyň familýaň gizleýän bolsaň, zwanýaň gizleýän bolsaň, işleýän idaraňy näme wezipe eýelýän gizleýän bolsaň, seniň edýän zadyň näde urda? Diýmek sen edýän zadyň näde urundygyny bilenden soň gorkýan. Gorkam telefon nomeryňy aýdy bilen ok, adyň familýaň aýdy bilen ok. Diýmek biziň pagon göterýän hak hukuk gorýan idaralarymyz, ýanky işgärlerimiz ýöne edýän işiniň näde urdugyny 100% bilýär. Bilen soňam halky gorky aslynda saklajak bolýarlar. Men şu wagtda öz düşünjemi aýdyp berýänne, şolaryň beýnisi bilen bolup geçýän zatlar aýdyp berýän, şolaryň beýnisiniň pikirlenişini aýdyp berýän. Watandaşlarymyza da aýdyp berýän. Olaň edýän zadyň näde urdugyny bilenden soň telefonlaryny ýapyp jaň edýärler.
ilata. Öýlerine, ogluna, gyýdyna, çağalarına, atyklaryna jaň edip gorkudýarlar. Ejeň nerede? Kakaň nerede? Ya eneň nerede? Ataň nerede? Haýsy ýurtda ýaşaýar? Näme gitdi? Şo ýerde näme işläp ýördi diýemşin. Pensiya ýaşyna ýeten 65-66 ýaşly adamy soraýar diýe. Näme işläýär şo ýerde diýemşin. Aýda näçe manat pul urady diýemşin. Sen näme işiň var? Halk näçe manat gazanany näme? Kanuny bozanok dämi? Şo ýurtda ýaşap ýördämi? Wagtly nalog töleýärdämi? Dokumentleri ýerleýärdämi? Näme işiň var seň? Ya sen ýurdunda Türkmenistan öz ata watany, öz ýurduny bir bozokluk edip gitdimi? Ya bir adam öldürüp gitdimi? Ya banky ýaryp gitdimi? Ya oğurluk edip gitdimi? Ya narkotik edip tutulman, ýene de basylman gitdimi? Kaçıp ýören bir международный terroristmi? Näme üçin siz onu ýygyny ýydarlaýaňyz? Şo ýurtda näme iş edip ýörşe diýemşin. Doğru. Absurd üstüne absurd almada. Gedýän datlary. Şoňalykda halkymyza ýanky watandaşlara ýüzlenmeli. Ýapyk nomerden jaň edilse jogap bermäň. Haky ýok olaň jaň etmäge. Eger siz bir iş eden bolsaňyz, bir zatda günäkärlenýän bolsaňyz, demek olar paweska ýugratmaly. Şo paweskada da ýazylmaly. Plany we plany. Siz planjy gün plan, sagatda plan, kabinetde plan, planifiňýanyna gelmeli. Diýip. Ondan şo taýda düşünşmeli. Bir adam näme iş eden bolsa. Ýok, ýapyk nomerden jaň edip ugraşat edýämşler. Meniň şo men jaň etme hakym bar. Siziň jogap berme hakyňyz bar. Men elimdäki zat, men şu näme diýip şey diýämşler, gorkup. Bulan bar bilen biteni halky şul depressiýa näme astyna saklamakda. Şo penjaň aşagyna. Birden jymp edip çykaýmasyn diýe. Şeýdip ýurt dolandyrjak bolýarlar, şeýdip halkyň agdyny ýumjak bolýarlar. Almada. Bulan başardan ok. Oň üçin şeýdip nomerlerini ýapjaň edýärler. Sebäbi näme? Oň sebäbini aýdyp berýän. Olar şeýdip jaň etmeli ýapyk nomerden. Ol telefon açýanam gorkmaly. Ol bilen ugraşat edýär, bilen gorkmaly. Ondan Türkiýede ýaşaýan ýa Orsetde ýaşaýan garnaşyna, enesine atasyna jaň etmeli. Ay eje, ene kakany şuňal jaň etdir, gorkudylar. Ana näme sen şu zatlary goşulmasaňam, ana sen enen ataň protestlere goşulyp ýör, aktivistleri, opozisiýnerleri bilen işleşýär, şolar goşulyp ýör diýip aýtdylar. Diýip ol günäsi ýogam bolsa onu titrep durar ýaly diýerler. Onaň näme diýär? Bol enes atasam ay çağam gorkmasyn şolar diýinsak bolýar, men saňa birazjyk pul uradyn berşoňa gapylsynlar, sesin çykmady ýaly, jaň gaýdyp jaňam etmesin. Şeýdibem halkdan pul gazanýarlar. Pagon götürýän adamlar halky gorkudyp şeýdip pul gazanýarlar. Onaň gaýdyp jaň etmedi ýaly. Hani ejeň, hani kakaň nirede diýip. Ol bir pul gazanman görünüşi. Ene bu zatlarym ýalan bolsa ýazsynlar watandaşlarymyz kommentariýada. Şeýdip gorkup kimden pul almadyk bolsalar ýazsynlar. Ene şu konstitusiýa ýanymda dur edi. Şuna hiç ýerine de ýazylgy däl. Hiç ýerine de ýazylgy däl. Türkmenistanyň watandaşlary öz ýurduny terk edip gitmäge, pensiýa çykandan gitmäge haky ýok. Şo pensiýanam gitseler alyp bilen oklar diýip ýazylgy ýeri ýok. Doğru. Öyle çağırını görüp oturunca atı degnağında degip dursa bolýan zatlar ýurdun içinde. Ol hakykatdan o Türkmenistanyň ullukan dälxana urul ataýda. Insana jinnek ýalygan hormat goýulur. Ene şu pensiýa barada siz gaty dogry bellep geçdiňizde. Ol adamyň
öz ömür boyu işläp kazanyn pul serişdesi onu hökümetem berenak, onu döwletem tölänak, ol prezidentin hem de ol politin hem de her bir adamdan şu işlän döwründe her aýwa ay kazanan kazancının bir bölegini şu geleceği üçin şu pensiýa üçin pensiýa hakky diýip tutup alyp galýar. Açan adam pensiýa ýaşyna ýetirne meselem Türkmenistany men bilemek şu gün kanun boýunça ozal 55 ýaşda denalar pensiýa çykýardy. O eger köp çağaly eneler bolsa 9-8 çağadan ýok bolsa olar 50 ýaşda orta hasapdan 55 ýaşda erkek kişiler 60 ýaşda pensiýa çykýar. Bu diýmek denalar 55'den çykýan çağda 20 ýaşdan eýär stajy başlanýan bolsa 30-35 ýyl işleýär mesela. Erkek kişiler 40 ýyl olur. Halmurada sesiniz gitti. Sesiniz yaptınız. Halmurada sesiniz yapıp Eştilýän şumanı? ne istili açtınız da. O ýok, bir zaň edende şolar ýaly bolýar. Bağışlarsanız yurttaşlar. Şol ne adam işledi. Fiqatı doğru belläp geçdiňizde. Adamny şol pensiýa ýaşyna ýetdi, pensiýa çykdy. O hemme kişinin arzuwy şol pensiýa ýaşyna çykandan soň o ýurt çok dünýäni aýlanjak. O aktygyna gatnajak, şowlagyna toýa gitjek. O ozal wagty bolmady. Adam meni dowasýarlar bilen görüşjek. Gara o dogan arnaşlary bilen dünýäni seýil etjek. Hiç olmany soňky Allahyň beren ömrüni ýaşajak da 10 ýyl, 20 ýyl pensiýa. On haky, on öz kazanan pulu ol hökümetin pulu däl. Indi şonu bermejek bolýar. Ýogsam, indi şol Sowet döwründe şuňa kanun bardy. O iste erkek kişi bolsun, iste denan bolsun, öýlenmedik bolsa sallah diýip ýa-ni salgydy bardy, sallah gal, ýani öýlenýän şaşa sallah nalogam bar olur, 10% bolar tutulýar daýym. Öýlenenden soň ol tutulan akdy. Galan ömrüme mene şol pensiýa çykýançan pulumy töläýin, salgydy. Ýa-ni garaşlylyga çykdyk diýen ýylymy, ýa-ni şol goşadyrlyk içinde bolup görünýän çykýar şu mahal faktlar ýerlerde. Sonra Niýaz ilatyň pensiýasyny ýatyrdy halkyma. Buna el pensiýa ogly deklemeli garrylardy. Ozal ata baba şeýle kendi. Adamlaryň şol döwür şonça uruşdan soňky nesil bolýarsa, şu kynçylykda olalar nesiliň 30-40 ýyllap işläp gazanan hak pensiýasynyň mahrum etdi şonu Niýaz. Bir toparny Niýaz bilen atamyz derdi. Ine ataňyzyň edip giden işi şol. Öz ýa-ni öz ene salaňy da ene salaňy görkezden zulmy şol. Şondan soň indi bir hakimiyeti basyp aldy da Gurbanoğlu. Niýaz ýok edi. Şonu gowy görünjek bol ilatyň pensiýasyny dikerdi şonna. Çağa pulum şonna dikeldi. Ozal olum Niýaz onum ýatyr. Indi wagtyň geçmegi bilen ol Niýazyň 30-njy ýyly çeli, 2030-njy ýyly çeli umut bermeliýän adynam hana 17-nji ýylda ýatyrdy. Arasyny özüni tasdikletjek bolup bir ýyl kelip benzinim ýa-ýanyja mugdetdi görse bolana onum ýatyrdy. Emma Niýazyň döwründe şoňa bir meşhur derejede ýa hakimiyeti üçüneden gurama bardy. Onun gurama diýse ol döwlet edarasydan ýa konstitusiýada gözüne tutulan adamdy. Halk maslahaty. Niýaz şonunlan ýetjek derejesine diýilýär, goşadyrlyk üçin halky ýerine aşagyna sokdy. Şo halk maslahatyny üstüne. Indi şondan dikerdi Gurbanyny ýa Ibrahimynyň. Indi näme çyk bolýar Gurbanyny? Şon dikelden pensiýasyny ýuwaş-ýuwaş elinden aljak bolýar halk. Serden bolýan zatlary. Başta halkymyzyň 60 götürümini ýurdun daşyny mezur haly çykarýar etdi. Sebäp ýurdun içinde iş ýok, aýlyk ýok. Ýaşary şert ýok. Şoň üçin kim çagasyny goýup gaýtdy, kim en atasyny garrylary goýup gaýtdy, kim adamsyny, kim denanyny. Ara şey edip beni ýurdun daşyna çykyp gazanç edip
bir bölegini öz e-mail gmail zadyndan mahrum bolup ýzyna ýolda urady otyly. Indi şol adamyň eýen pensiýa çykany bar, ýa-ni kysyny belläp geçişini diýeli. Indi bu nerede çıkacakları var. Türkmenistan enni ol hem grazdanları ya vatandaşlarımızı, yurttaşlarımızı iyidine alatı gelin. Alacağım da. Barsa onlara pensiya tölemeli. Ne men hesabına tölesin pensiya? Sonuç için bu adamlar enni yani dirilen sanından hatarından çıkarılı Türkmenistan'da. Öyle kitabında da yoktur. Yani solun içinde şuun kun iki yaka pensiyalayan var. O da sık kaydanlı pensiyası da işleme kaydalı. Yani solun ağzının akın kakı valmağın yani külkülüne düşen sol boşadırına için hükümet var. Erdi ütkösük oyun olayan oyun yok. Yürüyte şu halkı hem taraflayın gırgına vermenin bir görünüşü var burada. Bir bölüğün 60 götürüm çıkardı. Indi olara pensiya da yok. İdine gaytmaga mök gelene de ýeke köpük pul yok. Şolun içinde iki ýeke şumal pensiya berelerin mahrum edýärli pensiýadan. Şol pensiya näme ýetýär içinde akdy. Berilýän pensiya da işte ýetene. Ene şoň üçin olaram öz-özünden ölüp bitip gitmeli. Ýagdaýym şoňa bar ýa. Ana dün şol gepleşigimizde para bilen aýdyp geçdim. Mene täze mysal Lewap welaýatynyň 3 etrabyny ana ýanky millete ozal patrada berilen ýerler barda. 1 hektarda, 2 hektarda. Şolar hemmesini ýygyna alýan. Balkanda da şoň ýaly. Bolsam olar daş kemirmelimi? Ene şol 1 hektar ýerden eklenip oturan hozalyklar. Ene bolly. Demek bular amajynyň ölüp gitmeli ýa ýetip gitmeli. Ýaşamaly ömrüni ýaşama ýa-da pensiýa ýaşyna ýetmänçik. Ene edilýän bizim Türkmen halkymyzyň karşysyna göni gyrgynçylyk siýasat alyp barylýar. O Russiýa genosit bolýar. Ene şol. On bu maslana o niýasyň döwründen bäri gelýär. Şoň üçin bizim bir tarapdan ila sanymyzyň ösmeýänligi, şol 91-nji ýyllardan az şuň kuny ila san. Bir ikinciden 91-nji ýyllar ilatda ilim, bilim, düşünje de ýok. Körde hyletler üçnüz. Inni hedin bir sürü maliyali nira gaýtarsa, nira kowsa, ene alaway köpekleriniň üstü bilen o köpekleri men polis ýa-ni prokuratura mahkeme işgärlerini gözümde tutýan. Ene gaýtaryp böyle nira islese ýylat. Oňa garşy çykýanyn ýurdun için. Ene bizim gelip düşen aýlan şeýagdaýymyz gysga şaýtsak şu zatlarda ne bar? Öyle şer. Doğru. Gaty neme gynançly bolýan zatlar. Ýöne bu diktaturaň intak beýdip uzaga çeken ýeri ýok. Aýylgynç ýanky özüni has bir neme diýen diktatorlara agdyrly tagtyndan. Bulara mudaw gitmez. Putin dädesi aýrlygy awa bulaňam nemesi şo ýerde bitýär. Hakyky boljagy şol. Bolçan ondan şumal ýene bir zat ýapladyp geçerin. Mysal üçin şu Şweýçe döwletine adamlar işläpýär da pensiýa ýetmek üçin bärde indi şu mahal 1960-njy ýylda doglanlar bu bärik gaýdysyn olar eýem 67 ýaşynda pensiýa çykmaly 60-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan aňyrda doglanlar 65 ýaşynda pensiýa çykyp bilýär. Ýok saglygyň bolmasa 62-de de çykyp bilýän ardan ýa. Ýöne näme bar şu sistemde? Meselem hemme kişi ýetip bilen hatda ol ýaşada. Avariya var, helakçılık var, keselçilik var. Ölýär adam pensiýa ýaşynyň. Ýöne şoň kazanan pulu var. Pensiýonly fonda goýulan pul. Şo puly ýylyň ahyryny 1-nji ýanwardan ta 31-nji dekabr Şweýçede pensiýa ýaşyna ýetmän ölen adamdan ähli kazanan puluny şol Şweýçede ýaşaýan pensiýa garaşyp oturup ýa-da pensiýalayan adamyň arasynda paýlap berýär. $10'dan ýetdiýem adam maşyna $100'dan ýetdiýem şonu paýlap berýär. Pensiýa inni aljaklary ýa-da pensiýa çykanlary. Şol adamyň öllü diýip puluny hökümet ýa döwlet öz hasabyna ýa gazmasyna geçiren. Şo pensiýa üçin işläp duran adamlara ýa-da pensiýa çykan adamlara paýlap berýär. Ýani araýdaşlyk hökmüne. Yani Amerika'da garnaşlarına verilýär.
Tamam. Ölse ayalı olsa ayalı verilýär, adamsy galan o da adamsyna berilýär, bolmasa oglu gyýdyna. Hakyky eneseredin niye alsın şu yankı haramzadalyk edip oynan oyunu. Hawa İslam döwletlerine aýdaly o oglu gyýdy en atasyna seretýär. Bar olur ya döwletler. Ýöne ol döwletlerde hiç kim hiç açan salgyt tölänak, zähmet takynnak. Näme gazanýan bolsa öýdäldi. Döwlete olar gara çay tölänak pensiýony fond. Näme işlesen, näme gazansan sana salgyt ýok, ana al hakyny. Soň ujundan özüň aýryp goý. Nädip ýaşatan öýdi şu garranda any çagalyň seretmeli. Bizde bolsa hem hakyň al ýa senden, salgydyň al tutup ala ýene de çagalyň eklemeli. Nädip ekledin şoň kunna Türkiýede işläp beren, ne tapdan şona adamlar ýurda barsa ne şolaň çagalaryna hiç da ne ilim var, ne bilim var, ne kär var, ne iş var. Bular nädip şu garrylar eklemeli? Ine problem ustaydı. Şoňa görse de düşünmedikler bolýar biziň bir şular ýaly äwmede halkymyz bar. Men şoňa düşünüp bilemok. Sen absurd diýen şu söz ullanadym bilemok. Men şoň üçin aýdym bir gidip ýatan bir dälihan. Bizim awdaşyndan şoňa seredip otursa. Ine şoň üçin şular ýaly bir taýda diňe bir pensiýa däl, bir çagalyny biziň ýerimize çagalamyz galdy da. Ine türkmenlerle koyup gaýtdy çagalar. Şoň eklemek üçin işte. Bir hukuk döwletlerini şol Şwediýanyň öýdüne de çagaňym her aý iýjek işler pulny döwlet berip otdy. Öz gaznasyny, öz gorunny. Han türkmeniň gazy ýa beýleki nebeti beýleki baýlyklary. Niräge diýen? Näme şu zatlardan çagalyň fonduna berilen. Tä 19 ýaşaýança Şwediýanyň kanuny boýunça istlenlik çagy, istlenlik operasiýa etdin. $1 milyon bolsun, $10 milyon bolsun, tapagy ýok. Saglyk üçin gerek bolsa. Ýeki köpük çykdyjy ýok. Döwlet öz üstüne alýar. Şo çagan bejerlese. Hani bizde döwlet barmy? Döwlet ýok bolandan şeýle bolýardy. Ýaş ülkü diýe çagalaram, ýaşlarym, ortaça ýaşam 40-45 ýaşa çenli ýeten bolsa bolupdyr. 46 ýaş diýip aýtdylar da ortaça ýaş Türkmenistan. Ol ýaşmy? 46 ýaş özüňiň demokratiýanyň ösen döwletinde ýaşap oturýarsyň. 46 ýaş näme hiç de adam da? Ştaýda hatda men ýaşap oturan Şwediýa döwletinde adamlar 80-85 ýaşda işläp ýör. Saglygym bar, maňa pensiýa gerekken. Onun üçin o bizdäki halk pensiýa näme üçin çykýar? Ol ýeme pensiýa ýaşyma ýetdim diýip çykanat, robotum galmady, tapdan düşdüm, indi men aslan mejal, bujur, gaýrat, hiç tat ýok. Eşek ýaly işläp oturan ýerimde çöregmi bilemek diýip. Şoň üçin biziňkiler pensiýa çykýar. Şonu da şonam agdymdan kakyp alýan bolsa o näil haramzadyr, raňyrda oturup. Olaň iki dünýäden gömük bolmaz. Hakykatdan hem şey. Beýle musallat açan türkmen öz başyna görüpdi. Mene gelip alnymyz. Men şeýle boldy ol çarny. Men şoň üçin düşünýän seň aladaňyza da diýýän sözleňize de hep birinciden ene başgaçarak pikir edýär erkek kişiler bu meselelerde. Sebäp oň ýzyna çagaty bar, aktygy bar. Şu zatlary niýetläp öýe gelse ýaşalary barsa, pensiýamyň ujundan birazjyk sowgat çykýarsam, o süýjüge bersem ýa oturup şular bilen bir çaý nahar edensem diýen niýeti bar. Onu şu jagat ardygyna melinden takyp alýan bolsalar, onu näil wagşy adam şunu. Men näse ýok düşünürüm. Şu meselede. Gat dogry aýtýaň, hanmrada gat gowy jikme kemmel aýdyp berdiňiz. Gat gowy etdiňiz. Ýene şu ýerde ýa watandaşlarymyza aýtjakdym. Ene ýazyň kommentariýalarda kim şu wada çenni pensiýa alyp bilmedi, ýaşlar ýaly ýagdaýlara duçar bolan bamy, ýaşol kartçykaly meselede nähili öňler kartçyka mesele bar ekeni, pensiýa ýaşyna ýetenler ýanky bir 2-3 ýyl menen öň diýe kartçyka berýän ekeni. Pul bermän kartçyka berýän ekeni. Şol kartçykada diňe produkt alyp bolýar diýe, iýbit alyp bolýar diýe. Men aýdýan şu kartçyka pensiýan kartçyka bile berýän bolsa, o kartçykada diňe produkta bolýan bolsa,
Ben pensiya çıkan adam mesela bana derman değer gerek. Ya men bir yere gitmeli bolsam yol kirey gerek bana avtobusa ya samolyoda yine. O nähile ýaşaýyş bolýar. Senin ýaşaýyşyňy pensiýa çykansaň seni ikinji sort adam ýaly görýärlermi? Şeýle bolýar-da. Senin hiç zada hukugyň ýok. Hakyň ýok, hukugyň ýok bolýar-da. Senin alan gazanan pensiýaňy olaram kartçyka görnüşinde berýän bolsa, men pulu nerden almalanma? Men başga çykdajalanma. Men özüme eşik aljak. Ya bolmasa bir derman aljak, doktora girmeli, aptega gitmeli, ya bolmasa yol kireme gerekmi, ila gitmeli, ila gitmeli. Nerden almaly men pulu? Hani men gazanan pulum? Maňa kartçyka berseňizem, pul görnüşinde beriň. Bankda şot hasap açýarlar. Bankyň kartçykasyny bersinler elime, şo bankymada pul geçsin. Yani o sistemede gally halmada. Bir wagtlar bank açdylar, pensiýalaram şoňa berip başladylar, aýlyklaram şoňa berip başladylar ýöne. Bankomatlar gitdigiçe işlemän başlady. Pul goýan oklar bankomada. Bankdan hem şo bankomatdan pul alyp bolan ok kartçykan bilen. O bu goýulan pulum bir sadyň içinde guturýan bolmaly. Pul diýen zat guturmaly däl aslynda. Şo bankomata goýulýan pul her gün täzelenip durmaly. Şol pul guturmaly däl. Ýöne şo pul guturýar 2 sagatda. Oňam üstü oçur. Aňyrty bärsi görünen ok. Häzirki döwürde şolam galan bolmaly. Ýöreýte diýerler, öňe çağırmyn. Şol awtomata pul salýarlar, nowbat goýýarlar, adam öz mertebesini peter uzaklygyny durmaly, nowbat ýeter ýa ýetmez. Onuň gapdaryna bankyň işgärler gelýär, ýa şo taýda duran polisiýa göýdekçiler gelýär. Saňa pul gerek, mana üstüne şol plança bersen, häzir sen ýemäni pensiýany alyp berilip, şol kartçykasyny alyp gidip puluny çykaryp berýär. Soň pensiýasynyň mujundan ýene 10 göterim, 20 göterim alyp galýar. Ine olam şol ýanky maşinistlik schema o adamdan elinden pulunu gaňyryp almak üçin ýöreýte edilýän. Dogry aýtýan. O näil awtomatda pul guturmy? Gutursa ýene getirip bir blok pulu goý, awtomatda pul sarsan ol uzaklygyny işlemä ýetýär oň üçin. Ýöreýse diýär. On beýlik Awtomatdan görünemedilen akşular diýmek pul ýok. Asla pul berilen akylaty. Awtomat oçurlar zatlar awtomatlar gurrun edilmeýän bolsa, diýmek o pul ýok, wapşe inni awtomatlaram ýok. Awtomatlaram aýrylanmaly mümkin ýerinden. Te gurrunga ýatyrylşoň, gurrun ýatanyk inime gaýdyp gelmedi. Şolar ýaly habarlar awtomat barada. Ýöne oň beýlik tarapy bar. Ýa-ni oçura durmalar bar. Toğun aýagy, toğun buğdy, ýağ ýene, un ýene, şeker, Payok. beýleki payok, ana payok. Bulan beýleki tarapy bar. Halk şu taşdygyna bolýan zady bütün dünýäde ya siýasatda bolup geçýän zady, ya bu ýanky nebitten gazan gelýän pullar nirä gidýänini halk soramasyn, öz gününi güzeranyny zordan görer ýaly. Çagasy çuwasy bilen azanna çuwan bolup oçura durup çüregiň aladasyny eder ýaly başgalada başgaldyrma diýaly ýürüýte edilýär. Ýerdenden akşama çenine oçura durursyň, kartçykandan pul alarsyň, nimeden, bankyňdan, awtomatdan. O pulcak adam gidersin, ýene de oçura durursyň, çöregiň urunyna unuň, ýagyň, nimeň, toğuň urunyna onam alarsyň 3-4 sagatlap oçura durup, soň çagalan ýene azanna çuwan agladyp ýene öýüňe gelirsiň. Ondan soň nahar bişirip, onu bişirişdirip, ondan iýdirip ýatyrarsyň. Günüş adamyň şeýdip geçýär. Senin şol adamyň ilki pul oçura durýar, soň çöregi produkta oçura durýar. Şol uzak gününi 2 oçurda durup geçiren adamyň mejaly bolarmy politika kelle galdyrmaga? Ya pikir etmäge? Ya şu zatlaryň näme üçin bolýanyny düşünmek üçin wagty bolarmy? Kellesi işlermi?
Yok ol adam yağda ölüp öýüne gelýär. Bir ağız çöreğini ağzı çörekli uklap kalýar halmada. Şol adamlar. Daňda 4-de 5-de turup çağalaryny alyp oçuryp gidýärler. Şol adamyň başy yerden galmasyn diýip ýürüt edilýär oçurlar, şu paýoklar. Hakyky. Düşünmeýän adamlar bar. Meniň näme üçin paýogy bermedi? Geçen aýda. Meniň näme üçin unum bermedi? Bu hepde. Şular ýalda atlary nähili aýtjagym bilemok. Iň beýnesini işledip bilmeýän adamlaryň edýän pikiri şol adam pikir edip bilmedi ýaly edip ýürüýti edilen schemalar bolar. Bir-biriniň üstüne pıçaklaşıp bankomatda pul oturýarda goçury durlar. Te otayda matrasly barıp ýatýarlar halmada. Matrasly. Gece saat 12'de birde. Maşin varlar, maşin içinde ýatýarlar. Maşin ýoklar, matras eltip goltuklap düýürläp matras eltip goltugynyň aşagyny. Şoda ýalyp şoda ýatýan ekenler tobus wagtlary. Şi pulun oçury ýeten wadyna pul oturýagan bir-birini pıçaklaýarlar. Şo wakana eşdendiňiz. Beýle de ýaýrady. Bu zatlar näme üçin edilýär? Şol adamy haýwany öwürmek üçin. Haýwan näme? Öňüne bir tün koklarsyň goýun, menki bolup 3-4 sany haýwan öňüne bir sany tün koklasaň nämedir? Bir-birini ýemezmi? Edir şon ýaly etdiler, türkmenleri haýwan etdiler. Haýwana öwürdiler. Pulun üstüne, bir bölek toğun üstüne, uğunun üstüne ölüşüp uruşup verir ýaly etdiler. Onuň bulan pikiri üýtgäp başlaýar. Politika bilenem işi ýok, siýasat bilenem, ekonomika bilenem, gadyň pul bilenem, ol nebitiň bilenem hiç zat bilenem işi ýok, paktaň bilenem. Diňe ýerek barmaly, pul almaly, produkt almaly, bişirmeli, çağa gidirmeli. Bilimem ýok, medisinada ýok, pulum ýok. Adamlar gidip gelip bilmediýän ýollaram ýapyk. Sen nira gidip geljek? Sen öz owaňdan raýon sentre gidip gelmek üçin pul gerek. Garyp halkda pul ýok. Men bu paýtagtyň içinde ýaşaýan, ortasynda ýaşaýandan gurun edemok. Meni owalarda garyplan gurun edýän. Öz owasyndan raýon sentre gidip gelmäge taksa ýa awtobusa ýene çykdyrsına da pul ýok. Şojaga pul tapsa, un aljakdy. Iň bolmanda bir sancak çörek pişirip berjek çağalaryna. Hiç olmanda suw bilen ýerýär. Mine halky ýürüýte mankurtlaşdyrdylar. Şolar ýaly edip. Şo derejeye ýetirdiler, bir-birini gyryp berer ýaly. Goňşularyny soýup berenme $100 üçin, $200 üçin. Adam hey bir $100, $200 adam öldürürmi? Damagyny çalarmy? $100, $200. Diýmek, ýuwaş-ýuwaşdan adamyň kellesindäki beýnisini ýok etdiler. Pikirlenme usulyny ýok etdiler. Pikirlenme ukuyup ýok adamyň. Diýmek şol $100 ýa $200 üçin adamy soýup bolýan bolsa, olaň beýnisi ýok diýmek. Sen soň neme dalna widnosti pırdatma. Sen şo öňňe öňde görjülük ýa uzakdan görjülük. Öňden görjülük ýok. Sen adam öldürdiň $200. Sen 25 ýyl oturursyň türmede. Sen o hakda pikir etmediňmi? Allyňam da şon öldürdiňem $200 näçe güne ýetýär sana? Bir hep diýmäge ýetirdi. Barşa bir ay ýetsin. Sen ýene bir ýerine gidip öldürjekmi? Ene, sonra oşa taýda dur. Adam şolary ýal derejä ýetiripdirler, mankur edipdirler. Onu ýürüýte edilen schema, ýürüýte edilip oýlanyp düzülen bir schema. Ýani siz diýdiňiz, gyrgynçylyk. Aýsy tarapdan gyrgynçylyk edende bolman uruny. Ýani genoside girýän datlar ene şu datlar. Adam bir mankur eden soň itýal nira kuş diýsen neme giderdir orada. Bar 10 etdiýsen eder, bar 10 etdiýsen eder 5 manat berjek. Güjüň öňüne sün koklasaň iki aýagyny galyryp oturup her ýyl oýnatyp berýär. Şo bolýar şol halmada. Sün koklasaň hemme zat etip berýär güjük it. Adamam şey etdiler. Her 2-3-üň biri stukaçdyr.
Bunun beynisi işlemeyen yok adamlar, şu 5 man adam metaç adamlar tutuyorlar. Yakasına nirede bir narkoman olsun, alkogolik olsun, ya bir gezip gören bir lolu olsun, ana şolar yallar etdiler. 5 man pulun öňünde durup bilmeýänler tutup ustuk aç edýärler, ulanýarlar. Şu pagon götürýänler Türkmenistanyň içinde. Daşam şeýle. Diňe içi däl. Daşam şeýle. Ama olsan elbette aýdýan sözleriňiziň fikirleriňiziň hemmesi dogry. O ýurdun içinde bar zatlar biz onu asmandan alyp aýdamda. Şu günnelik bolup duran zatlar günnelik emdär, indi onlar şeýerler bäri günnelik dowam edip duran. Ondan şol insan mertebesini pes etmäni niyaz ol garypdan başlana halkdan nijemin. Ol öz töweregine şo minister etip belläleri bar. Şolary deme öz öňüne diýde çökerdik. Şo daşary ýurtly delegatlaryň öňünde şolaň agzyna kemput tutup berip. Ene bir Gurban Ulu gelende ol aktyma Kerim Ulu Köpküje. Şu anardan ministerler gelip Gurban Ulyna iki satana salam berýärler. Soňra ylgap baryp Kerim Ulyň öňüne çöke düşüp şo paşmana oşaýar. Bilem hak. Ondan şol ýokardaky şu ulu wezipeli ýa-şo derejedäki adamyň ýemesini mertebesini şeýle aşak düşürenden soňra olar şu janynyň ýangynjyny gelip öz gol astynaky adamlary öz öňüne çöke düşürýär. Ünlü oğullar çayılbari, bizine diňe ýemek gurun ne diýersen, Gurban Ulyň ýa-da niýazy. Ýöne ol niýat döwründen bäri oturun ýemem. Daşary işler ministri Reşit Mered saparawyny gowadan dakypdyr da açyş berdi. Şol öz ministerligini, öz ministerligiň jaýyny te özü çykýança hatta şu tam süpürjüsem işten gitme hakkı yok. Beýleki adel başlyklaryna işlerlerini hesaplamadı. Ta şol ministerlikden çıkıp gidýänçe olar iş ýerine oturmaly hemmes. Ol sagat 7 boldy, gece sagat 12 boldy, dandan sagat 3 boldy tapawdy. Şo ministeriň kabinetine ışık ýanyp durmy? Olaryň mejbur halda oturmaly ta şo çykýança. Kim bilýär ol o taýda näme iş edýär? Hat diýýärdiň, kitap berdiýär ýa ýoldaşlar bilen ara içýärmi? Ya başka bir işle bile meşgul bolýar, bilen ýok. Yani şol çykýança şoňa erkkä bolup garaşyp oturýar. Şeýdip adamlar hemmejiniň gözüniň oda alanyp mejbur etdiler, mankur etdiler hakykatdan hem halkymy. Ve bulara beýtip berdi, o halk onuň towa biz hiç bolmany öýde sagylymyzyň içinde ýatýar, tetime çykarmaýly diýen netije çykyp gelýärler şeý. Görüp dura ministerlikdäki içinäkilerim aýdýar, dostuny, gatnaşan adamlaryny, öýdäkilerini ay ministra şunu sagat gece 2:50 oturdy. Dedim men şumaly öýe gelip durşumyz. Erti sagat 8-de ýene sen işe barmy? Ministriň öňünden durmaly hemme kişi. Ene bular edýän goýun, öňde türkmeniň bir sözü bar. Uly eşekden kiçeşek bokyýmany öwrenir diýip. Ene bular şu hemmesi ýokarda dik aşaklaryna gaýdy. Ondan ahyrdan gelip owan arçylyna ýa-da daýgan birleşiginiň başlygyna gerek gelýär da brigadirler. Bulara mene olaslyna akyjy daýhanlaryny ita oýnanýarlar, oýnap şular ýaly görgü berip görkezýär. Sebäp olaryň özleriniň ýaşasy gelýär. Şeýdi halk iki bölündü. Ýa-ni niýat gönaýdyr da garamaýak diýip. Mene şo garamaýak biziň halkymyz, şo 90 göterim halkyň garamaýak. Mene şonu halk göterdi. Şonu halk kabul etdi. Biri karşı çykmazda sen diýýäň näme itogly. Men nirden garamaýak bolan sen näme aksym garasym koýnaşak. Gelene sana şeldi ýeke türkmen tapylmady şo. Mene şu 94-95-nji ýylyň gurulmalarynda niýat hali şo eýem serap ýetjek derejesine ýetip ol hökümet ýa-da ýygnaklaryny ýa-da bular şuma sanly ýemede geçirýär ýa-da bir agdymyň küllüği ýok. Aniýa kürsüde oturýar padşah kürsüsi. Her kaptanına da yarım yalanış Türkmen gıyıcılar, o beyleklerim aşağı teriyek gerayın çekip, ene şeydi kalkmaz, o yeme hükümet yığınını geçiriyor, niye? Ene sonra da şu gün bir topar mahluklar atamız deyip bildiğini, seni yattan çıkartmaz deyip.
Aman onun öz ataň ata diýdiň mende gelip şoňa ata diýer ýalyp men şey diýip bilben ýanna öz ýanymda. Ene başta ta ema şahsiýet kulturyna ýetýänçä men siziň ogluňyz, men bir ýetim, ene ýer titremede ejem öldü, oğlum öldü diýip ganalar. Bir günem ene beýle çöppe tersine öwrüldi, ene men milletiň atasy boldum. Gatlyň asly aýdylýan görüp men düşünüp otyryn aňyrsy bilen görüp motin boljak geljegi. Aýdyp motors ol çarmy şu mahal ýurdun taşyna çykarylan halkyň gelejegi ýok, ýene bir gezek ýok. Pensiyat ýok, hiç taýdamy. Ýurda da halynjak aladasy ýok. Diýmek şol ýany diýin bir kul iki gezek görkezler de ol gangrena bol oturýaga oturan aýaklar çüýräp oturan bir türkmen ýerden görkezler de. Ine bolup bilse şolam bir 40-45 ýaşyna ine bizim köpüýümizde halkymyň köpüsine şolar ýaly ölüm araşy. Durmuş garaşy kabul edin. Ol bu kun ýaşlygyň gelgenine ay guzurum bar, gaýratym bar. O gadan ýa $300-400 ýetdi ýa bir gün biýliňden tutar bol, aýagyň ysmady bolar bol. Şonu düşünürsiň. Hiç kimden size ýeke garaş aýuzatjak kömek bolmaz. Sebäp her bir adam dini öýüli üçin ýaşaýar. Bizde bir duýgudaşlygym galmandyr. İnsan perwerligim galmandyr. Men senden $10 köp bolsa diýmek men seň üstünde hojaýynçylyk etmeli diýen düşünje bar adamda. Bassaşlyk bar, bäsleşlik ýok, bassaşlyk bar. Ay plany toý edipdir. Ene 200 sana adam çağırıpdyr ýa plan maşyn getir. Biz ondan gowsyn etmeli. 10 ýyl, 15 ýyl berge batyp şo toý soňra kime gerek? Ine bizim türkmen we düşünjämizem şuň ýaly. Gün mater dedilýär şolar ýaly toý ýok, bolça. Dagry. Olmasa men ikinci, üçüncü temalarda geçecektim bolýan şu ýerde şuny tamamlaýly. Beýleki temalarymyzdan bar ýa-ni Ukraina soragymyz bar, oňa indiki gepleşiklerimize geler. Menim garaşyp oturdum haçan aýagy üstüne galyp gepleşikleri başlamamyz. Şo bolýan şu ýerde tamamlaýaly. Sağ bolun, burada gyzykly gürümler berdiňiz. Watandaş. Kıllar o gatygyny asly görürüm, o kime gyzyklydyr bolýar, men watandaşlarymyzdan, o ýurtdaşlarymyzdan etjek haýyşym bar, adamlar. Nädip size indi düşünürmel, bundan meter bu. Maňlaýymyzy biz daşar ölüm diýýär bolalım, bir görüň ha bu duran zatlary. Ahir son gaty paçygaly oturar, eger siz aýaga galmasaňyz, öz haklygyň üçin göreşmesen, seredin bolýan zatlar. Ine bolmasa hiç olmaýan şu çykyşlaryň aşagyna ýazyn öz pikirlerini bolýan zatlar. Beýlekilerem bilsin, faktlary uradym. Ine plan men enem şular ýaly ýagdaýa düşdi, pensiýadan merlene hany keppesinde ýykylyp ýatyrdy. Hany Owganistanyňky türkmenlerimiz bar şerhet ýaky. Hiç da ýok aşal. O ajaly buyurulan millet. Bilem şol. Bilem şol. Enne şol mekteplerde dini dersler giýirilip, türkmeniň enne şol meselen mekteplerinem ýapjak. O da çykdyjy. Ene şeýle. Şoň üçin bir azyjyk oýlanyp pikirlerini netije çykaryn. Bu ýurtdaşlar şonu aýdaýyn. Ol çağrını çağıran üçin sag bolun. Taglykda görüşelim. Sag oturun. Bolýar, halmada derekli gelip beren gürümleriniz üçin gyzyklypdyrna. Gerekli gürümleriniz beren gürümleriniz üçin sag bolun. Bolýar watandaşlar size sag bolun, sag görüşürüz ýene-de.